Içinde syr tutup bilmeýän ene. Muňa gara sen agzyňa. Sen tek ne siýdiňmi? Ene bir minut ene janym enem. Siýem ýok bu siýdi emez bu ene. Maskara waý men öleýin. Bu ýaşyňa ýetip tek ne siýdiňmi sen Ene twaý. özüm men bilem ýok kanday bolanyny haýyş hiç kime aýtmaň janym enem. Kanday bijep ýatan uýal bu günüňe ataň eşitse nime Ene diýdi. nime diýseňizem edemen tok atama aýtmaň haýyş hiç kim bilmesin janym enem hemme işiňizi Haý edemen. şu gezeklik seni geçiremen indi geze etseň ataňa aýdaman düşündiňmi? Spasiba ene hiç kime aýtmaň tok hemme işi edemen hazır. Akşam dedem işden gelensoň. Hardymy? Bar çaý demle gel. Hazır dede. Reşe kanalaşana kempir. Hazır hojaýyn. Hemsiyalar, kardeşler hemeňizlere salam. Sizler bilen men, glavnoy televedущий Raya Elehatynova. Günün tazalıkları bilen başlamaz. Tak, bugün benim 27 yaşındaki oğlum Ali tekinesiydi. Vay men öleýin gördüňizmi? Düşünmedim. Ali beriye gel. Hä dede. Bu ne mi? Bugün benim 27 yaşındaki oğlum Ali tekinesiydi. Ene Hudaysız aýdymman tuvay. dediňiz nime telewizora nowustiýa çykarypsyz? Sandan çykan bu ýetme. Ene kana adama siz maskara etdiňiz he. Maskara bolduk hemme hemsiyalara maskara bolduk tekne siwilen. Dede sluçayny boldum men spitsa nedem yok. Ey, Robin Hood raçumarinne. Öňünden çykana derdini aýdyp beren enem. Bunun yaşındaki beçeler ucu öylenip simya kurdular. İ beçeler yan var. A bu nimşedi bir yaptı. Kakoyta bir man bir man dostlar bile süpleli oyanıp bir yaptı halı. Kanakam beçe bolupdy belli sandan çykana bu beçe. Ben bu yetmeye 5 manat pul tapı gel dep zastak etmen. Kayıttan işlep üzün toy içek pulumu taptı men. Şu ne vaspetin beçe bu? Çurban mı ya? Bilim ben çurban mı kurban mı onçasına No tolka benim aydanım hop şey etmedi. Ana özlem okudan turup geldi. Nime bu otan börde? Ene bu kim? E, kim bolsun anten buzlan şonu armaya gelen usta bu. Braçka yaşımsan ben anteşik Vitok. Bu videonun manysyny başyndan geçirenler düşüner. Senin yatmaktan başka işin yok mu he? Bir dam bilen Turin'den gidip bir iş aktarın. Öyle bir biçi kömeğin peşinde zat yok mu sende? Hazır geldim iş aktarıp dede. Son iş aktaran bolsan iş yok mu? Hemme kime iş topladı sana iş tapılmadı mı? Bilmiyorum alıp kaldılar zona edemiz dediler. İlerin beçilere iş tapıp işler duruptu. Sen hal hem öyle oturupsan. Uyal biçi uyal 25 yaşına geldin. Hal bir evine atan şotla yaşak görepsen. Şurada yakında da fabrika var. Şöyle bar görün. Olmazsa şöyle işe giremem. Ya adam tek işe girip işe başlasan ya olmazsa en baştan toplayıp çıkıp gidersen böyle düşündün mü? Her adamın bardır şuna sesiyede. Hemşire salam yaşımsan? Salam, yaxşı. Ben pestek hemşire Roya. Tanıdım. Ee, balkondan bir te pişik yere yıkılıp düşüptü. Hazırım yerde yatıptı. Senin pişiğin mi o? Qanday edib yatıbdı? Elimde edip yatıp senin pişiğin mi? Mənim pişiyim yox. Ondan nime benden sorsan kanda yerde yatıptı dedi. Var Sen gitsənə. Ogluna derdini aýdyp beren ene. Ben atam bilen ayrışamam. Nime için? Her gün atamdan dayak yemen. Uzu ben çıdap bilem yok. Yine el götürtmeyin özünüze. Nime vurdurasın özünüzü? Elini götürecek vakti aydın. Kaz yazı beremen elini yığına den. Ben senin slujankan emez, ben senin hatının den. Gerek olsa lişni menen dedeme protif çıkamam. Yok yok yine bir gezek elini götürsün. İkimiz de maddeli kvartire çıkıp özgünüz özümüzden görebilemiz. Şunçalap çıdap geldiniz. Ucu yaşam bir yere geldi. Halı büyünem el götüredi size. Aydarınız da gene bir gezek elini götürsün. Aceli kvartire çıkıp yaşınız. Yok yok yine bir gezek bana elini götürsün. Eğer özüm vurdursam benim adım Roya olmasın. Ben hem şunu aydıp Ben sizin koyayım. yanınızda yine yine bir gezek atam elini. Davay davay geple eştortman eştortman. Geldiniz mi? Yine bu svoloç. Bana nime dedi? Atam sizi her gün uğrat dedi atamdan ayrılışın dedi. Gerek olsa dedi acele kvartire çıkaldı da atam dedi al karşılap ölüp gitsin dedi. Sen kim bana bıraklar öğüde örerler tek hünküs çıl koyulan bu. Yığına bu yetmeyi atobara bırzadın üstünden barama hazır Dede bir ben. müdde içtin el hemme zat aydı beremen dede. Dede bir Bir müdde demiştim ben, 10 mu demiştim ben. Sen de Ay dede, ay dede, dede. Kara geyrem gül otuptu ya. kıyızı karın kışı. Sen de ben sıfır öpsem. Men nime iş etdim, men nime urasyz? Seniň ýanyňda başga, dostlaryň ýanynda başgaça geplän eneň bilen ataň. Ene, dede, meniň klasdaşlarym geljek bolupdy, meniň komtamda sapak etjek bolarmy? Maňa nime seniň klasdaşlaryňdan? Gelse klasdaşyň gelipdi. Indi men Farhodyraýew çagyryp toý berin indi seniň klasdaşlaryň geldi diýip. Matematikany gepleşemiz ene. Men bu gün öýde nahar pişirem ýok. Nirde bir deýdi deýdi nokam dostlaryň bar bolsa öýe çagyrma düşündiň. Ding zong. Oo, deňler deňler. Salam aleýkum. Bile öýüňizler zor eken ýa tok ha? Salam aleýkum ýagşymyslar? Ýagdaýlar ýagşymy? Baý baý meniň ogullarym gelipdi. Geldiňizlermi? Ay malades malades. Anlakany yssyk taruz ýeňlekany. O yssyk taruz da. Hmm. E sen eneň ýaman zor adam eýdege bara Hudaý bar dosta. Iň ýagşy görenim yssyk taruz da. Hmm, hmm, hmm. Hudaý bar seniň eneň dünýedäki iň ýagşy eneleriň biri bileseň dosta. Owa enem ynsanperwer. Soň salona geçiňler Eşmet daýyňyzlar garaşyp sizlere. Salam Ýagşymysyz. Oo ýigitleriň güli gelipdi. Ine ýigit diýeniň ine şularky tek bolmaly. Geňle oturyňlar daway. Sizlerkada ýagşymyslar. Ýagşy ýagşy sizlerkanda normalnym okuwlaryňyzda bolup durupmy kanikula çykdyňyzlar a? Oba kanikula indi çykamyz nesip bolsa. Bizlerem oba kanikula indi çykypmyz nesip bolsa. Ay malades malades. Daway men sizlere bir tane anekdot aýdyp beremen. Eşidip bara gülesizler ertege çenli. Armiýada bir gezek stroýda durupmyz, komandir geldi. Agzymda ýanmaz, bile. Soň komandir geldi menden adymy, familiýamy sorady. Agzymda nas bolsa gepläp bilmsene. Men şunakan dedim, bile. Ýaňky nas bara ýutdurdy maňa. Döwrüňizi sürüpsiz onda, a, armiýada Eşmet daýy. Ýaman ekeniňiz, a, Eşmet eke. Oturypslarmy? Anlakan ýene bitte yssyk tarwuz ýeňler agzyzlar höleňler sosiska pişirip otman hazir sosiska iýsinler. Oo, spasiba. Haý bizlerem turaly Eşmet daýy, Şerapat ýeňňe. Oturmaly tozlar bikeler, bir ýaňy geldiňizler ahaly. Öýe gideli geç boldy. Gaýdaly geç bolup gitdi. Rahmat spasiba sizlere. Haý sag-aman baryňlar ýagşy, dawayt. Ine ýaňky sosiskadan kaldym ýa. Men bilinmän bar kuhnýany görüp tapsaň ýe. E men düşünmän men nime internatskimi ýa. Telefonda gybat eden enemden derman soranymda. Ene janym enem. Bir te derman ber ýaman karnym agry tutdy bara daň bilen ber problem ýok. Alo Tamara, men saňa az 5 minutdan soňra demen dügü. Mhm, daway. Nime boldy? Ýaman karnym agyratan ene. Meniň hem kellem agry tutdy, indi iş etmeli? Hä? Özem 25 ýyldan bäri meniň kellem agrap ýere tutdy. Bir gezek gelip menden soradyň, ene hemme zat normalnymy, beliňiz agran ýokmy, kelleňiz agran ýokmy diýip, hä? Seniň ýüzüňden, sen kyltygyň ýüzünden meniň kellemde kara saç kalmady. Bugünkü günde gelip ene karnym agyratan derman beriň. Karnyň agyratan bolsa git syç! Boldy hiç ýerim agran ýok indi, spasiba. Karny agyrtmyş, toba etdim. Hojaýyn masyňyzy berseňize. Me. Kempir neşter beşeňe nişetdiňe senem bara. Dogruda hojaýyn görüp, maňa şoňurdanma, maňa şoňurdanma. Şamşyk. Telefonda gybat eden enemden derman soranymda. Ene janym enem. Bir te derman ber ýaman karnym agry tutdy bara daň bilen ber problem ýok. Alo Tamara, men saňa az 5 minutdan soňra demen dügü. Mhm, daway. Nime boldy? Aman karnym agyratan ene. Meniň hem kellem agyrotupdy, indi iş etmeli? Hä? Özem 25 ýyldan bäri meniň kellem agrap ýerotupdy. Bir gezek gelip menden soradyň, ene hemme zat normalnymy, beliňiz agran ýokmy, kelleňiz agran ýokmy diýip, hä? Seniň ýüzüňden, sen kyltygyň ýüzünden meniň kellemde kara saç galmady. Bugünkü günde gelip ene karnym agrotan derman beriň. Karnyň agrotan bolsa git sıç. Boldy hiç ýerim agran ýok indi, spasiba. Karny agrotmyş, toba etdim. Hojaýyn maskaňyzy berseňize. Meh. Kempir neşter beseňe nişetdiňe senem bara. Dogruda hojaýyn görüpsiň, maňa şoňurdanma, maňa şoňurdanma. Şamşyk. Ço Çarjowski, menem Aşgabatskiý onnoň. E sen nime sajytdan gaçdyňmy ýa? Gel gel seň bilen adin adin. Gel daway gel. Bilýäňmi uzynlar näme üçin ýagyş ýaganda birinji duýýarlar? Bilem ýok nime üçin? Sebäbi siz bulutlara ýakynrak daraw. Kitana. Zato meniň parikmakerim bar. Garaş-a sen. Nä sen maňa normalny priçoskada wkusym ýok diýjek bolýaňmy? Bir minut garaşsaňa sen asyr. Maňa gara maloletka, men seniň hazir saçyňda bar-a, puluň ýoga düşündiňmi? Bolýa bolýa Raýapa geçiresiz. Arman meň ejem işde-dä, bolmasa awara. Bärä gel, bärä. Bärä gel! Tumar. Öýde içi gysan enesi bilen ogly. Ýüregimi ýardyňyz, nime boldy? Tapdym. Nimeni tapdyňyz? Pikir tapdym. Kanakam pikir? Aýdym aýdaman. Hä, aýdym? E, tur onda ýeriňden. Az baha beresen. Şküt, şküt, hır, hır, fu, fu. Niştek, niştek, zor götüpdi. Pah, pah. Muny arkasyna koýsa, hoş pistoletin ses gelsin. Ah, pah, ene şulakan. Boldy, boldy. Dwoýka, troýka, Gök bazar, Dünýe bazar, Mostuň tekindeki mahorkaçylar. Bir kilo göş beriň. Ýanynda farşam beriň. Ýow, şkit, şkit. Zinkaka, zinkak. Zinkaka, zinkakmy? Bolaberez onçasy. Beçesini uransoň, beçesine işi düşen ene. Aý özümiň oglum, meniň bir tegne perzendim, özümiň akguşum, oglum, bar şöyle çentralny bazarçyga baryp, iki kilo kartoşka alyp gel. Gidinme men hiç ýere. Meni tutup urasydan soň maňa iş buýrasyz. Men size kahar etdim, iş zadyňyzam edin men. Meýli meýli, geçire sen. Men seniň eneň, inagda bir şapat ursamam kahar etmelä, men sen eneýe hiç kaçan. Men seni ýedirip içirdim. Men seni bu wagta çenli ketdeltirdim. Bugünkü günde meniň uran bir şapadyma kahar etsen bolsaň hoş meniň özüm baryp gelemen çentralny bazarçyga. Haý bar gelemen bar gelemen. Üzümiň oglum. Gara toka iranskiý kartoşka alma hoşmy olar kymmat. Bianka bizeň kartoşkadan al şundan hoşmy. Geldiňmi? Hawa. Aý malades ber. Muňa gara men saňa adam tek aýtdym Eýranyň kartoşkasyndan alma dep sen meni eşitmişseň ýa? Hä? Hudaý. Alyp git kartoşkaňy. Alyp git kartoşkaňy bardan almaşdyryp gel. Arzan kartoşka da alyp gel. Twaý. Birdenem haýyş edi görýin. Salam ýagşymysyz? Ýagşy spasiba nime gerek? Men şurda ýakynlarda ýaşaýan da pişigimi ýitirdim adyam Tuzik hemme ýere obýawleniýa asdym haýyş etsem şu obýawleniýany siziň aýnaňyza assak boladymy? Bolmaz dewuşka meniň nime aýnam sizlere bile obýawleniýa stanymýa. Prosto podarkasy bardy 500 dollar tapana. Tuzik tuzik dediňizmi men şu dam bilen gördüm kaça edeni tuzik. Ýalan geplemek semýaga ysnat getiredi. Oglum, nimş etseň et bu dünýada toka hiç kaçan ýalan gepleme. Ýalan geplemek bizleriň semýaga ysnat getiredi. Bizleri uýaltyrma hiç kimiň öňünde ýalan gepleme. Ataňam menem hiç kaçan ýalan geplemedik. Momaýyň momasynyň momasynyň momasy hem hiç kaçan ýalan geplemedi. Maňa söz ber hiç kaçan ýalan geplemejaňa. Men size söz beremen ene, hiç kaçan ýalan geplenme. Malades, bar gidewer indi. Ene, beş-on manadyňyz barmy? Serwantyň üstüne gara daň bilen atam pul goý gident ýüz manat. Şonuň on manadyny alawer. Dedem işden gelensoň. Öýde produkta gutarypdy. Bir biçi pul berseňiz erten produkt alma gitjek öýe. Holodenik pustoý. Daň bilen ýüz manat berdim mesa işe gitjek wagty. O puly ogluňyzdan soraň. Daň bilen tursam hiç kaka puly ýok hemmesini aly gidipdi. Sen gyzgar öýden pul ogla başladyň Ene da daň indi. bilen özüňiz maňa and içdirdiňiz ýalan gepleme dep. Men on manadyny aldym örden dede. Kulinus maç eger men alam ýok şo puly de. Kulinus maç eger men on manadyny aldym dede janym dede. Dep gepden haçan ýalan gepleme Dede ha. ben alamıyorum. Ene naýbat etmeň-ä. Nowuşçy görende enemiň bolşy. Almaty няня жестоко избила полуторагодовалого мальчика. Инцидент попал на видеокамеру. Все, все происходит в отсутствии родителей. На кадрах разъяренная женщина. Beçenem şonda urmalymy ki hudaýsyz. O beçenime gülesi bar kanakan ene atalar ben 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 bilim ne. Nene men aç kaldym nene. Hazır dur oğlum yine şu novosti tutarsın ben sana nahar koyu veremem dur. Kara kara hal beçen urotan. Yok men aç kaldym men nahar yesim geldi nene. A bir dur dur oğlum canım oğlum bir dur novosti tutarsın ben sana nahar koyu veremem hazır. Garaşma men nahar yiyecek nene. E öldüne nahar dip sen. Al sana al sana. Al al. Bar günün çek şurada bar nişe sen şonu et. Gaýdyp meni dogma. Kara hal beçen urotan. Seniň hem şunakan sosediň barmy? Hemsaýa ýagşymysyz? Salam ýagşy. Men pesdeki hemsaýaňyz geçiresiz sagat ikide men sizi bespokoit etman. Maýdaman içerinde bolgarskiý bardy. Şony içerdäkiä berýän может uspokoit eder. Kime? Içerdeki koýunlara kaçanam bäri takyrda dopslara. Meň öýümde koýun ýok. Öýüňde koýun bolmasa nime adamlary ýatyrmaga berýäň? Erteň üstüňe zaýawleniýe ýazmaza. Dom problem agzyň ýyrt. Toba etdim eý çitnimi ýa.